Ine biledin, şu gün akşam gyzyklyja kino gitjäs. Kinodan çykyp seni öýüňe mene işe. Mekan, bir ýyl bäri söýüşýäs. Ýöne meniň täkseň nerede işleýänigem bilemok. Men işleýän yerimmi? Sen on toýdan soň bilersiň. Esasa sen meni bil. Ýaran. Şeyletir geçip baya aradın günler aylar Sevginden yürüp ayrı doğru yolu ödüm saylar Başımın sen belası ay bu kimin günahı Bu yüreğimin yarası biz seninle kozgamaz Senin ayrı bulsam neden yarı bulsam Bilemok ben nedirin bu sıcağınım alsam Yanışımı görsem halat etçek bolma Gecin el bermen bolsam sen yerinde Men sana dözmezdim Görmedik dertlerimi sen bana gör kızım Kim aya? Joranmy? Allah. Ýokla soň arkançylygyna jaňlaşar. Maňa da goýdy. Kanagat diýlen zat barmy senne? Men saňa şo pul berjek diýdim. Toý edenmeden näme wagt boldy? Garaşay, garaş brat. Berjek men şo puly. Biraz özüme öwrenşdirýin, berýän diýýäne. Bizim guruluşumuz var sagat orka pul taýin et jaňmam al. Ýöne jaňadyk durma da beýdip. Bulaşdyrýan diýýän. Bulaşyk geçsin pulum bermesen ýollaşyňa barda da aýtýan men saňa näçe wagt garaşdym. Garaşy bildim. Zübeyda, näme işleýän bärdi? Men tap beren oglanym bilen agowja durmuşda ýaşaýan ekeni. Näme üçin geldiň şutak Zübeyda? Sagada maň ko'rly geleýän idim. Zübeyda, git şu taýdan. Berýän şo puluňy. Awraýmyz barka git şu taýdan. Näme sen näçelik joraňa çaý berip bilemokmy? Nämen goýhay? Ýokla edidim. Joram gelipdirle, hemme zat gowçuluk. Ýok, gowçuluga däl. Sen öz aýalyň tanaýanmy? Owa tanaýan. Has ýakynan tanasyň gelýärmi?